Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 6 maý hepdeniň duşma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanalyna. Hormatly watandaşlar, şu günkü çykyşymyň temasy Berdimuhammedowlar eni dilimizi we taryhymy üýtgedýärler. Gelin şu barada men size maglumatlar bereyim. Men şu maglumatlar bermäkem birinji bilen men Türkmenistanyň gelin habarlara ýa-ni Türkmenistanyň bize ogşan habarlary size görkezýän. Yine Mar vilayetinde pul yok. Bizim Türkmen vatandaşlarımız daşarıkta işlep pullarını geçirecek bolsa Türkmenistan'a şu Mar vilayetinde pul yok bolan soň pul geçen ok, kargoçlar geçirbilen ok. Men öňüm aýdýarym Türkmenistan krizisde. Häzir şu krizis güýçlenip başlady Türkmenistanda. Hatda kargoçlaryň pul geçirip bilen ok. Yine de ýollara gaýdyp gelsek, yine ýolaryň ýagdaýlary şeýle. Men bir kiçik video görkezýän size. Bir minut. Yine seýiň şu bayram arzy bolup. Gali ata vatanım, vatanımda miskin tutunum. Ya dillere gelip yetenim, ey kardeşler gelenime kemal kulluk. Özüme yurda gelip yetenim, gelenime kemal kulluk. Deryam çölüm karabum, vatan seni küser yüreğim. Melem ıssıktamdır çöğüm, ey kardeşler imenime kemal kulluk. Melem ıssıktamdır çöğüm, imenime kemal kulluk. Yine ýanky bayramaly etrabynyň ýanky oğranyň köçeleri inni we Çäz Liwat vilayatynyň Halyj etrabyny seýlerim. Yine traktorly ýanky köçelerde ýörýärler. Teýäri traktor bolmasa geçip bolamok. Şu ýaly bizim ýollarymyz, hormatly watandaşlar. Gynansagyň indiki videony görkezýän. Şonu görkezmäkem men size bir maglumat bereyim. Indiki video görkezmäkem. Hormatly watandaşlar, siziň bilişiňiz ýaly Türkmenistanda bizim bir Aýdymçy diýen bir oglumyz, bir minut. Nazim Habibow ýagny Aýdymçy diýen oglumyz tutuldy. Şu çepekçi, ýallakçy, narkotrafikçi, narkoman, gurbany arkada hakynda, ýa-ni arkada ferler hakynda aýdymlar edýän adam ine Iranda tutuldy. Siziň bilişiňiz ýaly narkotik geçirmede tutulýar şuny. Ine Iranyň ýa-ni türmesinde ýatýar şu. Şu sebäplen Türkmenistanda şirketler güýçlendirildiler. Men öňüm aýdýarym rejim tupoy. Bir zat bolaýsa bütün gadançylygy goýberýär. Masalan, toçyşna işleýän nokta bütün ýa-ni gadançylyk edip şu ýaly parahat asman saklaýar. Ol parahat asman näme? O türme bolýar. Türmede de parahat asman. Türmede ýaly gadançylyk sokýar. Ine şunu bolan Nazim Habibow bir ýallak aýdymçy. Ine şu aýdymdan eger diňläp görseň arzu eden Türkmeniň arzu eden ogly arkadagy serdar Türkmeniň döwletini guran döwleti olar gurmadylar, döwleti gurulan diktator döwletde işläp ogurlap ýa-ni biziň barlyklaryny ogurlap ýatar ogurlayan adamlar. Ine hormatly watandaşlar, şu bolan sebäpli, ýa-ni şu ikinji tutulan sebäpli
Türkmen hökümeti hemme serhetleri yapıp serhetin kaptanına oğlu yani İran'dan, Özbekistan'dan ya o başka devletlerden produkta getirip yani açık günlerini öğrenyen bolsalar, çağılan şeyini ekleyen bolsalar, işlik bolan onun bahtiyatty yani. Onun Türkmenistan'a yani Türkmenistan'ın içinde ini daşına çıkıp bilen o sebebi bir topor приглашение gerek, разрешение gerek, bir topor hatlar gerek, ulam alacak olsan para vermedi. Ara serheti hususlaştırdılar. Yani şoň üçin şuraya ýagdaý bolan soň bizim halkymyz kösenýär. Türkmenistan hökümet bir zat düşünmeli. Egerde bir jenaýat işetse, adresine ýa-ni toçna şoňuny işlemeli. Bütün halk unaýsy onda. Bütün hökümet bütün halka bir şertler öğretti. Şol ýa-ni halkym şu şertlerin agyrlygy sebäpli ýa-ni serhetlerde açyk söwla edip günni görýär. Muňa ýa-ni ofitsialna egerde kanunlaşdyrjak bolsaň, onda salgyt goýmaly serhet açyp şolara salgyt töredip, ofitsialna salgyt näme bolsa da paralardan ardan bolýar, ýa-ni pes bolýar we şeýle işet bolýar. On etmez. Gadaňçylyk eder de ýapar goýar. Men şoň üçin ýa-ni ukypsa hiç had başarmayan, dini gadaňçylyk bilen MHM polis bilen dolandyrýan iki kelleri prezident. Gelin indiki videoda seyredelim. Şu indiki videoda seyretmekak men bir size düşündürecek adıma hormatly vatandaşlar. Yine seyredelim. Men bir surat görkezýän size. Hem bir minut. Ünsüren hormatly vatandaşlar. Yine şu Türkmenistan'ın bakasy. Alman kilatının bakatı 12,95 tenýär. Ünsüren. Hakiki Alman bakatı şeýle. Ýöne marketlerde, käbir söwda merkezlerde 8-den 7-den goýdurýarlar da ýöne ýa-da bakatyny goýdurman gizleýärler da. Ýani gymmat bahalar görkezmän diýip, ýani batış edýärler, ýani market işleyen adamlar ýöne hakiki baka ine şeýle. Ünsüren. Häzir Türkiýede Alman bakasy 8-10 liran arasy. O diýmek näme? Kurs 31 bolan soň Türkmenistanda 65 sent, İran'da 30 sent barabar Alman bakasy. Ünsüren. İran'da ýa-ni hem birlik men görkezýän ünsüren hormatly vatandaşlar. Türkiýede ortaýlyk $1000. Ortaýlyk. Türkmenistan'da ortaýlyk $100. 10 esse biz olan aýlyklary köp, 2 esse de Alman bakasy bes. Takminan 20 esse Türkmen grażdanyna Alman kynmyşýar. Yani 20 esse köp bakasy uly. Ýa şu ýagdaýda bizim baý döwletimize, bizim Türkmenistanymyza iki kelleli prezident baka, arkadağımız baka, milli liderimiz baka. Ne şu ağır ýagdaýda bir ýaşaýar sebebi bu Türkmenistany, ýani bizim Türkmenistanymyz bular öz döwlet diýip hasap edilýär, husus döwlet diýip we şu döwlet dine şulara hyzmat edip, dine şunun şertlerini döretmeli diýip pikir edip, ine hemme sistema şeýle gurulan. Halk üçin näme? Men umuma geldim. 33 ýylda bizim aýlygymyz $100 şol üýtkümede $100 geldi. 250 milyar bilen 500 milyardan arasında bizim TV varlıklarını satıp 33 ýylda Türkmenistan'a pul geldi. Siz aldınız şonu? Yok. Siz gördünüz şol pulları? Yok. Dine Niyaz Gurbanoğlu ve Serdar Berdimuhamedov ve onun doğun anlaşları oğurluyor. O pullar gitti. İnniden meýler, biz öz bähbitlerimizi yitirmeliler. Biz 45% halkymyz daşyny işler, galan halkymy saklap gelýär. Eşek ýaly işler. Ölüp gidiýär, awaralara düşüp, ýani kyn ýagdaýda saglanmy yitirip, agyr ýagdaýa düşýärdi. Ýöne şular bizim TV barlyklaryny satyp, arqyn, ýani gyzylan, çaýran duşlara, tualetler giýip suwa düşýärler. Ine Türkmenistanyň hakyky ýagdaýy. Bunu men tek doğru maslahatçılık der, men häzir intek size kendi görkezjek. Hormatly vatandaşlar. Indiki maglumatlary seyredelim. Ine
Türkmenistan'da yol tutan turdi. Gelin şöyle küçük bir videonu okuyayım size. Bir minut. Düşünün hürmetli vatandaşlar. Yine bu maglumatları Vatan programmasında size görkezmez. Şoň üçin biz görkezýär. Innik suratlar men size görkezýär. Hormatly vatandaşlar, ünsüň Kerimul Berdimuhammedow goşgularyny, şonuň goşgularyny Türkmenistanda 2-nji klasda okuyan çağaçyklaryň eni dil kitabyna berilýär we ony ýatdan aýtmaly edilýär. Ünsüň men size görkezýär şonu. Inanmadym, menem inanmadym. Hem bir minut. Ja, bir minut. Men tekniki azıcık problemlerim var. Ataylı bolan ken anfatda. Yine ünsüň hormatly vatandaşlar. Şu 2-nji klasyň kitaby, yine inanmadym, yine özüňiz eni dili 2-nji klasy kitaby. Yine şu eni dili kitabyna ünsüň yine bir minut. Yine goşwa bedew atym diýip. Ak güni lowurda durun bedew atym, altyn atym. Hayran galýar seni gören şarp paraýana galan wagtyň. Ahaldaki bedewlerimiz, türkmenleriň uwunçylary, olary gatyr boýýar biz. Bedew halkyň buýsunçylar. Yine ikinci titreder, ikinci ýanky sahypa edin. Çapan çağı aýlawlarda yerlere yettirmez atın. Bu bir kara zamanına da yine de çuldy senin baktın. Gün nurundan şöhle alıp salyarsın yalkın bedevin çarpaya gal baktın bolup sen menin altın bedevim. Yine şunu aşağına dedim, yine ulaşayım. Kerim Kerimul Berdimuhammedow şu osyny diye aşağıda da goşgyny ýat tutun diýip 2-nji klasda okuyan çağlara ýa-ni iş hökmüne ýa-ni iş berýärler. Ine şuny men ýalnızca Türkmenistandan habar aldım. Inanmadan çağlara ýatmaşyn diye. Bu seterler rifmada ýok da, rifma bolmasa da ine şuraya Kerimul Berdimuhammedow eýýäm ýazan seterleri eni dil kitabyna girýär. Bu näme anladýar? Ünsüň. Eýýäm Gurbanuly taryhy ütküp başlady. Eýýäm şu çağaçyklaryň anyna Kerimul Berdimuhammedow ýa-ni ady ýa goşgulary ýa eýýäm Kerimul Berdimuhammedow ne şular Kerimul Berdimuhammedow ses vermeli. Taýyr seslerini vermeli şu ulanyna. Ine şonu taýýarlyk görýär. Men öňe aýdym. Gurbanuly 16 ýyl prezidentlik etdi. Serdar 16 ýyla geldi. Innik 16 ýylga Kerim taýýarlanýar. Ine. Men aýdym ananyň doktory ine. Kakatyň muzeyi bar, Gurbanulyň häzir ýa-ni mavzoleyi mesçidi bar, gurulyp otyr. Indi Serdaram ýuwaş-ýuwaşdan portretlerini ýa-ni özüne statuýalar goýup başlar, Kerim taýýarlyk gelýär. Men öňe aýdym. Eger Gurbanuly Berdimuhammedow Niyaz Fölür Türkmenistan prezident wezipetini oglan bolsa, ondan soň bizim TV baýlyklarymyz satyp, guruluş edip, öýden pul oglan bolsa, hemme baýlyklarymyzy soňky 16 ýylda, diňe 16 ýylda diýmedim diýende $150 milliard oglan bolsa, şoň ýa-ni Türkmenistana gelen pullary deň ýaratyn oglan bolsa, Arkadaş şäherini gurýan bolsa, Arkadaş şäherinden indi Aşgabat şäherine Arkadaş şäherine girmem diýip tasdiklasa, Aşgabatyňam ýok. Aşyk Abad diýip öňden gelýän, ýyllarça gelýän şäherim ýitip gelýär. Türkmeniň taryhy ýitdi. Bizim ata-babalarymyň goýan zatlary ýitdi. Bizim Türkmenistanymyz ýitdi. Gurbanulyň Türkmenistany bolýar.
paýtagtam arkada bolýar. Onuň ýanky ahtygan häzir taýýarlyk bolýar. Indi bu dinastiýa geçdi. Men öňüm 2020-nji ýylda diýdim. Konstitusiýany ýükürýär, häzir bu Türkmenistany ogurlýar. Ine bizim döwletimizi ogurlady. Gurbanly Berdimuhammedow. Yine de önanman, atmanmaz parahat arkada falan dip gezmerim. Ine men hakykat aýtdym, sultanatdan görkezdim. Daşynda işläwerim, çüýräp Türkmenistanyň pullaryny iýermerim. Çaglaryny görmän, maşgalaryny görmän, aýryşyp bizini Türkmenistany girip Türkmenistany elimize almaly, watanmaly. Bu Gurbanlyň elinden aýryp muny türmäge atmaly bu adamy. Cenayet çekmeli. Ministrler, vice-premier ziyatka alverin. Hemme alın ziyatkalarını Gurbanlyň Türkmenistanyna bolýa islenip wagt sözüp atar. Arkamda durulacak adam bu. Ne konstitusiya, ne kanunlar. MHM, polis gullukları, taala veren halkı gayrat edin. Gurbanlyň şu pursatdan peýdalyp sizi itleri ýa-ni kısım ýaly, sizi de halkyň ýa, siz salýan şu wagtda da Türkmenistany oglakdy otýar. Elwerin. Türkmenistany biter, ata-babalaryny da biter, nesillerini de biter, gulçylygy ýertiniz, tiýräňi de milletini de biter. Dine iýlat bolup galarsyňyz. Niye yani? Kirim olu kim ol? Niye şoň korkusy enidilik tagyna? Niye edýärmez? Şol arkadaň hem ýerini ýalajak bolup, şol ýalatlar edýärmez. Goý bolsun edimni. Bular medeniýetde, metbuatda gowy arkadagy, serdary, kerem bolyny ornaşdyrsa, halk onsoň şol ýani endig şol atlara. Şeýdimi bizim taryhymyz ütkeýär. Şu atlara ütkeýär. Vatandaşlar bolly ýatman ganyny. Bular ho hemme dadymyz oldy. Ine şuraya ýagdaý, hormatly vatandaşlar, men size material görkezdim, bir minut. Indi beýlek material görkezjek bolýan, hormatly vatandaşlar. Men öňüm diýdim, şu beýlek materiala geçmäke maýdan ýene gerek. Bizim döwletimiz ýok. Bizim Türkmenistanyňyz ýok. Gurbanly birinji bilen Türkmenistan baýragyny ogurlady. Soň Türkmenistan döwlet gurulşyny dol ýatyrdy. Dine özüne bagly döwlet guruş boldy, ýani parlament hem şuna bagly. Näme diýse, parlament hem kontrol edýär. Parlamentiň başlygy Gurbanly. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanly, prezident onuň ogly. Hemme kontrol. Bizim alternatif, ýani aýratyn kanun çykarjy parlamentimiz ýok. Ýerine ýetirji aýratyn ýani neutral ýerine ýetirji hökümetimiz ýok. Premier ministr ve kabinet ministr serdaryn aşagyna. Bizim suwutlarymyz aýratynlar. Suwutlar hem Gurbanly belli. Suwunyň başlygy. Ine Gurbanly birinji bilen Türkmenistan baýragyny oglady. Soň Türkmenistan döwlet gurulşyny ýatyrdy. Soň bolsa bizim watanymyzy, ýani Türkmenistanyňyzy Gurbanly oglady. Ine şeýle biz Türkmenistany ýitirdik. Ýene de 10 ýyldan çağlarymyz bizden soranlar. Kaka näme beýle bolýar? Biz Türkmen bolupdyk, Türkmenistan bizinkide. Ine şu sözleri düşündirin. Gurbanow çykyşyp bize düşündirende biz gülüşüp oturduk. Ünsörmedik. Biz gorktuk, köçe çykmadyk. Biz ýani hiç zat aýtmadyk. İksan porsi özüne otmayan medýadan, polisden gorktuk diýip aýdym şoňa. Men gorkup sana şu döwleti getirip bilmedim. Men wagtlaýynça ulanmalym. Ulanmadym. Şo ýerde ýani Gurbanlyga padarky berdim, arkada gidip ýarlakladym we indi o döwlet senkide, menkide biz şu döwletiň raýatlary, ýani Gurbanlyň raýatlary diýip düşündim şonu. Anlamam. Ine şuraya ýagdaý, hormatly vatandaşlar, men indi size bir näçe videomy görkezdim. Hem bir minut.
Yine hormatly vatandaşlar, üns berin. Yine Gruziýada nähili adamlar öňe çykýan. Yine halk. Diňe bir kanun. Yani näde bolsa hemmesi çykdy. Hiç kim boyun eğmez. Ýöne köy halk. Indiki videolardan hormatly vatandaşlar, üns berin. Yine şu videoda yani avtobus, gruzavikleri koyup yani polisin ýolunu ýepýärler. Polis ve MHM gollukları halka basış etmediýäli, ine şonuň aradyna avtobuslardan yani gruzavikler goýýarlar. Kamyonlar goýýarlar. Şu ýaly halk toplanyp solidar bolup bir-birine bolýar. Indiki videoda serdediň hormatly vatandaşlar, ine Rossiýada Putin'a garşy bir zat diýsen, seni basýarlar. Şoňa garamazdan, ine biziň etjek bolşumyz ýaly, ine adamlar öňe çykyp aýdýar. Не справляетесь со своим управлением и должны уйти со своего поста. Наш народ, вы, Владимир Владимирович, не справляетесь со своим управлением и должны уйти со своего поста. Наш народ катастрофически вымирает. Если смотреть цифры, с 1990 года вымерло 15 миллионов человек. 20 миллионов – это нерожденные младенцы. То есть 35 миллионов вымерло людей. А в годы войны, в советское время, да, 27 миллионов тогда. То есть получается сейчас смертность выше, чем в годы Великой Отечественной войны. И это настолько впечатляет, то есть это говорит о том, что управление настолько неграмотно, не для народа, да, то есть сам президент, он клал руку на Конституцию, да, и гарантировал, что он будет защищать народ, что он будет создавать условия для народа. То есть, в принципе, любой президент – это гарант, то есть народ, ну, как, да, как батюшки раньше, да, батюшки приезжали, да, народ там, к царю батюшки там, да, а сейчас, получается, народ сам по себе, президент сам по себе, все вот эти вот структуры, которые губернаторы назначаются сейчас президентом, силовые структуры сейчас назначаются президентом. И мы даже вот в своих городах, когда хотим пойти, да, и вот решить какую-то проблему, настолько губернаторы дистанцировались, да, от народа. То есть мы даже не можем с ними поговорить. То есть мы вот как бы со своими проблемами сами с собой, и они реально не решаются. У нас недавно вот в нашей области была, ну вот как сейчас вот модно, да, прямые речи через интернет, да, то есть вот к ним мы не можем попасть, да, а вот прямые, да, задавайте свои вопросы, какие у вас проблемы. Так вот у нас в Новгородской области люди писали 1000 проблем. То есть это говорит о том, что не делается ничего для народа. Сейчас у нас вывозится сырье, да, наша страна стала колонией. Сейчас вот мы президенту подали 1000 подписей. Это только часть подписей, которые мы привезли. Вы можете, то есть каждый может присоединиться и тоже поставить эту свою подпись на телеграм-канале «Народная трибуна». Мы приехали из Пензы для того, чтобы выразить свое недоверие президенту Владимиру Владимировичу Путину. Потому что, например, вот я считаю, что он нарушил все пункты своей клятвы. А клялся он в том, что он будет защищать наши с вами права и свободы. Будет обязательно соблюдать суверенитет нашего государства и честно и верно служить своему народу. Но буквально, еще будучи председателем правительства в 1999 году, я надеюсь, сейчас многие из вас вспомнят эту фразу, он сказал о том, что, являясь главой 3 ведомств силовых структур, это ФСБ, Росгвардии и полиции, он сказал о том, что мы будем мочить каждого террориста в сортире. Все вспомнили эту фразу? Ну так вот. А теперь давайте послушаем немножко статистики. За первый год, буквально 2000 год правления президентства, в нашей стране совершилось 135 терактов. Рекордное количество терактов произошло в 2023 году. Их было 410.
И поэтому лично я, как мать, как бабушка, как просто женщина, как человек, как гражданин своей страны, где просто массово в мирное время гибнут люди, я не доверяю нашему президенту и приехала сюда для того, чтобы выразить это недоверие. Президент сказал за то, что он никогда не уходил от ответственности, и он за все, что происходит в нашей стране, несет полную ответственность. Он это говорил неоднократно. Но, тем не менее, мы просто сейчас наблюдаем с вами, да, фиксируем, что постоянно в нашей стране в мирное время гибнут люди. И в катастрофах, и в терактах, и теперь в наводнениях, как мы это увидели этой весной. И поэтому 6 лет будущих продления этого человека на власти, я не знаю, что ожидать в нашей стране. Лично я не доверяю. Владимир Владимирович, как так получилось, что вы, будучи президентом нашей страны, настолько безответственным человеком оказались, что собрано огромное количество фактов по СВО, специальной военной операции, которую вы затеяли, фактов предательства со стороны высших эшелонов власти. Например, военный эксперт Константин Сивков заявил о том, что война, вот эта вот операция могла быть закончена уже в мае 2022 года. Получается, 2 года наши родные, близкие люди, наши мужчины проливают свою кровь зря. Владимир Владимирович, я считаю, что вы наших людей, наш народ просто загнобили. И поэтому мое к вам абсолютное недоверие. У нас есть много достойных людей в стране, которые могут встать на ваше место, которые могут организовать достойную жизнь нашему народу. Честные, порядочные, смелые люди. Освободите им свое кресло. Вы недостойны его. И это мое мнение. Скажите, пожалуйста, с какого города вы приехали? Да, я забыла сказать, город Белгород, там, где сейчас самые острые моменты в нашей стране. На основании вышеизложенного требуем: первое, немедленной отставки Владимира Путина, как не справившись со своими должностными обязанностями, соблюдения и защиты Конституции России, защиты суверенитета, независимости, безопасности и целостности государства. Признать выборы президента России, прошедшие 15-17 марта 2024 года, недействительными, не отражающими реальную волю народа России. Провести новые выборы президента России на основании принципов подлинно свободных, честных выборов с реальным участием в них кандидатов от народа и открытым голосованием во избежание фальсификации. Yine hurmatly vatandaşlar, men size hem materiallar götürdüm, yeni olarak yaptım yani. Biz kalmalı. Biz kalmasak hiç sap olmuyor. 9 may günü saat 10:00'da aşavat vakti bilen her kim öz maşgalası bilen ya közi 1 minut öz durmuşunu yani sesleri yapıp yani dımıp oturup 1 minut öz durmuşunu bizim ata-babalarımız, ölüp geçen ata-babalarımız, uruşta bolan ata-babalarımız ve veteranlarımıza bahşediyat. Şol solidarny bolup aramızda yani bir-birimizi gollap şu 1 minut wagtymyzy bizi şolara yani minuty malçyany diýilýär. Biz imsim oturup şolara öz durmuşymyzyň 1 minutini şolara wasp etmeli. Bir. İkinci, Gurbanlyk bayramynda biz hökman suratynda suratda biz hemmemiz meçhitler var. Şu ýerde saat 10-dan 12-çili Serdar Berdimuhamedov bizim soralarymyza jogap berýärdi. Hormatly vatandaşlar, şunu men öz efirimi torýan, siziň hemmemize birinji bilen jan halka arzu edýän innek gepleşikler çeldi. Hoşçakalın.